Salam mehriban adamlar. Sırlı temizin bu edeki sanına Fritis Cola kampaniyası barada gıdıklı malumatlar bolar. Fritis Cola kampaniyası bu 2003-nji ýylda Germaniýada iki san talipler Mirko Wiegert we Lorenz Hampel dağlar tarapyndan döredilýär. Olar bu kampaniýany açmaklyga Coca-Cola we Pepsi kampaniýalarynyň ilham alýarlar we öz kampaniýalaryny döretmekle karar gelýärler. Ýöne olaryň döretjek bolan galy içkisini nädip ýasamaldygy barada ende kellelerinde hiç pikir bolmandyr. Emma bu ýagdaý olaryň başdan işine böwet bolup bilmendir. Olar bu bilen bagly gözlegi işini geçirmäge başlaýarlar. Mirko'nun 2003-nji ýylda nireden başlajagymyzy bilmän Google'dan kola reseptler we ingredientler diýip gözläp gördük. Gynansaň bu sorawda internetiň kän kömek degmedi diýip görünýär. Indi bu ikisi iş meýillamasynyň ikinji bölügine geçýärler. Olanlar täze ýazajak içkileriniň reseptini taýýarlamakda hem-de olar çeşelere guýmakda kömek edip biljek hyzmatdaşy gözläp ýurdun içindäki telekeçileriň köpsüne jaň edip başlaýarlar. Jaň edilýänlerden hiç netije bolmaýar. Emma ruhdan gaçmadyk bu ýaş telekeçiler gözleglerini dowam etýärler. Netijede ahirinde biri bolýar ýigitler gelin hani birat eders diýär. Bu bolan wakadan soň şol ýyl Mirko we Lorenz öz şykyran Fritis Cola önüminiň ilkinji 170 ýaşygyny ýagny 4080 çüşesini satýarlar. İlkinji nowatda önümlerini kiçirek kafe barlara ýerläp başlaýarlar. Alyjy gözlemek üçin kiçik ýük awtologunda Hamburg şäheriniň ähli kafe barlaryny aýlantypdyrlar. Häzirki wagtda olaryň markasy Germaniýanyň iň tanalýan markalarynyň biri boldy. Nemes bazarynda 330 ml gowrumly aýny çeşel içkileriň satylşy boýunça Fritis Cola Coca-Cola'dan soň ikinji ýerde durýandyr. 2003-nji ýylda Mirko we Lorenz öz ýüzleriniň suratini önümiň logotipi hökmünde ulanyp başlaýarlar. Olaryň aýtmagyna görä bu logotipi ulanmaklarynyň sebäbi onuň iň arzan usul bolandygy üçin diýip belleýärler. Logotipdäki ýüzleriň ak, reňsiz bolmagy manysy logotipiň arzan bolmagy üçin edilendir. Önümiň ady saýlananda 40 sany atdyny barat bolan sorawnama bilen saýlandyklaryny we şol atlaryň içinde ýaýwan Nemes ady bolan Fritis adynyň ýeňji bolandygyny gurrun berýärler. Önümiň özü barada aýdylanda tagamynyň Cola we Pepsi'den ütgeşik tagamly bolmagyny islendiklaryny şol sebäpden hem şeker az, limon suwunyň köprek, kafeiniň orta beýleklerden 3 esse artyk goşandyklaryny belleýärler. 100 ml Fritis Cola düzüminde 25 mg kafein bar bolup, onu beýlek önümler bilen deňeşdirende Coca-Cola'da 10 mg kafein bar bolup, Red Bull düzüminde bolsa ondan haskem köprek 32 mg kafein bardyr. Indi Fritis Cola Ýewropanyň durly günjaklarynda we dukanlarynda satylýar. Germaniýadan soň Gollandiýa, Polşa, Belgiýa we Awstriýa ýurtlar esasy bazarlar hasaplanýar. Häzirki wagtda Fritis Cola 5 san zawatda öndürilýär. 17 ýyl munazalky günlere sersaranmazda Mirko olara başda hiç kim inanmandygyny aýtýar. Adamlaryň we tanyş bilişleriň siz bu zatlara biderek wagt gidirýärsiňiz, ýer ýüzündäki iň uly markalar bilen bäsleşjek bolýarsyňyz diýip böwet bolandyklaryny aýtýarlar. Emma bu iki dost islendik böwet bizi has hem hyjylanyrdy diýip gurrun berýärler. Şeýlelikde wideomyzyň soňuna geldik. Häzirlikçe hoş, sag bolun.